واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون. Sen şolara haber ber Hazreti Nuh'un ve kavminin bazı haberlerini. Vakti ki Hazreti Nuh öz kavmine aytti: Ey kavmum, eğer menin sizin aranızda durmağım ve Hudaýyň ayetleri bilen nasihat etmegim size ağır gelse, pes men Hudaýa tevekkül ettim. Pes siz şerikleriniz bilen bile etjegi işleriňiziň tedbirini görün, ondan soň şol etjegi işiňiz özüňize mesur bolmasyn, ýani şonda size şubhe kalmasın. Ondan soň şol işi maňa edin we anjam berin we maňa muhlet bermäň. فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَمَا سَأَلْتُكُم مِّنْ أَجْرٍ إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى اللَّهِ وَأُمِرْتُ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Pes eger yüze vurup kabul etmeseňiz, pes men sizden etýän tebliğime kirey we mozd istemýärm. Meniň mozdum we kireyim we sogabym Hudaýadyr. Ve maňa emredildi musulmanlaryň jumlesinden bolmagyma. فَكَذَّبُوهُ فَنَجَّيْنَاهُ وَمَن مَّعَهُ فِي الْفُلْكِ وَجَعَلْنَاهُمْ خَلَائِفَ وَأَغْرَقْنَا الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا فَانظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُنذَرِينَ. Pes Nuh aleyhisselamın kavmleri Hazreti Nuh aleyhisselam şöyle nasihat etse de şunu tekzip edip yalancı dediler. Pes biz Hazreti Nuh'a o şoň bilen bile bolan cemaatları necat berdik ve şolary ýerýüzünde halife edip koyduk ve biziň ayetlerimize yalan diýen kavmleri gark edip helak ettik. Pes bakın görün korkulan cemaatlaryň agybeti ne tariqa bolupdyr. ثُمَّ بَعَثْنَا مِن بَعْدِهِ رُسُلًا إِلَى قَوْمِهِمْ فَجَاءُوهُم بِالْبَيِّنَاتِ فَمَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا بِمَا كَذَّبُوا بِهِ مِن قَبْلُ كَذَلِكَ نَطْبَعُ عَلَى قُلُوبِ الْمُعْتَدِينَ. Ondan soň Nuh aleyhisselamdan soň köplerçe peýgamberlerini resul edip iwerdik öz kawmlaryna. Pes şol resullar öz kawmlaryna wazih we aşkar delillerini getirdiler. Pes olar özleri tekzip edip ýalany nispet beren zatlaryna iman getirmediler. Şu tariqa muhr urulmaz hatten tejawüz edenlerin kalplarına. ثُمَّ بَعَثْنَا مِن بَعْدِهِم مُوسَى وَهَارُونَ إِلَى فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِ بِآيَاتِنَا فَاسْتَكْبَرُوا وَكَانُوا قَوْمًا مُجْرِمِينَ. Ondan soň şol resullardan soň biz Musany we Haruny Firavuna we şonuň gowmlaryna mucizeler bilen iwerdik. Pes şolar tekebburlyk etdiler we günahkar gowm boldular. فَلَمَّا جَاءَهُمُ الْحَقُّ مِنْ عِندِنَا قَالُوا إِنَّ هَذَا لَسِحْرٌ مُبِينٌ. Pes wagty ki şolara biziň tarafymyzdan hak zat gelenini aýtdylar, sen bu getiren zadyň aşkar jadylykdyr diýip.
قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون. Hazreti Musa aytdi: "Aya size hak mucize gelenne şoňa tä'n edip sahirçilikdir diýip aýtýaňyzmy? Aya şu men getiren zatlarym cadylykmy? Wa halanike jaduger hiç wagt piruz bolmaz." قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين. Kafirler aýtdylar: "Aya sen ey Musa bizi ata-babalarymyzyň ýolundan munsarif etmäne geldiňmi? O sen garadyň şumy? Biz ata-babalarymyzyň gelen ýolundan gitmeli dälmi? O ýerde padyşalyk we ululuk siziň kiňize, ýani sen bilen Haruna has bolmalymy? We biz siziň kiňize iman getirýän däldirdi."